Essalawwaleýkim hormatly watandaşlar. Men şu gün ine Stokgolmyň demir ýol stansiýasyndan şu günki söhbetdeşligimizi alyp barýan. Tüweleme. Sapar aga size-de salowaleýkim, gyzlar hemmäňize salam. Salam, salam. Salam. Salam hemmelere. Tugça dogan, Olýa dogan, onsoň hany Göwher gyzymyz bar o taýda, ýene-de Gül doganymyz bar. Hemmäňize köp dogaý salam bolsun Şwesiýadan. Salam. Salam, salam. Indi näme, şol şu Salam aleyküm herkese. Aha. Gaty gowy. Indi men diýjek bolýan zadym, şol geçen gezekki söhbetdeşligimizi dowam etdirsek, şo taýda bir topar soraga jogap berilmän galdy-da. Şeýle dälmi, Tugça dogan? Indi sen şu taýda şol soraglary ýekän-ýekän aýdyp geçseň, onsoň bizem şu taýda gyzlar gatnaşsa Sapar aga eme bilenden jogap berse, men bärde biraz kömek etsem. Ine şeýdip dowam etdireli, sebäp halkymyzdan birinjiden-ä gaty köp şo taýda gyzyklanma bildirdi. Şo geçen gezekki şol gyzlar hemmämiziň geçiren tegelek stolumyz. Onam aýdaýyn, köp adam minnetdar boldy, taňryýalkasyn aýtdylar, jaň edip ýurduň içinden aýdanlaram bar. Şony kabul ediň, ine ol hemmäňize degişli taňryýalkasyn. Indi şu günki gepleşigimize başlabereli rugsat berseň. Bolýar. Ýene bugünkü gepleşigimiz aýal Türkmenistanda aýal gyzlaryň orny. Evet, sorular. Birinji soru. Çaga terbiýeni ilk kimden almaly? Ene atadanmy ýa mekdep mugallymlardanmy? Buyurun. Soruya kim cevap verecek? Men aýdaýyn. Hemme soraglary okap çykjakmy ýa? Aý ýok, ýeke ýekeden aýdylsa gowy bormyka diýýän, Ola çaýyny. Men ilkinji söz alaýyn, Halmyrat aga. Ha, aýdyberiň, Gül dogan, siz hem. Men birinji şu sorumyza geçmeden öňje aýtjak zadym, ynha Daşoguzda şu taýda işläp ýören özümiziň bir gyzlarymyzyň kakasy ýogaldy. Koronawirusdan. 64 ýaşynda. Ondan başga şoň bir ýakyn jorasy adamsy bilen tüjjar işini gelip gidip ýördi. Ýollar ýapylany bilen häzir şu Türkiýä gelip bilen ýok. Ýöne Antalýadan jaýam alyp, ýol açylsa şu Antalýa polnusty göçüp geljekdi olar. 35 ýaşyndaky oglan Maryda ýaşaýar. Ynha bäş gün temperaturça edipdir. Bolnisa bir iki ýere alyp baranda öýüňizden çykmaň diýipdirler. Ynha, düýnem ýogalyp, bu gün ine jenazasy boldy. Şolar. Biziň bilenimiz bu. Her gün şuň ýaly näçe her ýerden habar gelip dur. Ýöne näme üçindir Türkmenistanda hiç kim hiç zat aýdanok, munuň öňi alnan ýok. Ýöne şu mahal, şu gün ýaňyjyk häli bir-iki sagat boldy, şu aýal bilen gürrüň etdik. Ol diýdi, men mezarlyga baryp haýran galdym diýdi. Hemme täze-täze mezarlar dur, ýöne üstünde adam familiýasam hiç zady ýazyksyz dur diýdi. Ýöne ýer gözläp bir ýan solup zordan bir ýer tapdyk diýdi. Ynha, koronawirus ýok diýilýär. Bu ölümler nämeden gelýär? Munuň öňüni almak kimiň Hany biziň döwletimiz? Munuň öňüni kim almaly? Bu keselçilige hany biziň doktorlarymyz? Hany biziň o hastalar üçin makinalar? Ýogyn bakymdaky o gösteriş üçin bäş sany, on sany makina hiç zadam bolanok-a. Bir zat etmeli bu döwletimizde bu çaga diýmän, ýaş diýmän 35 ýaş ýaş çaga biziň üçin o. Onuň onuň üçin bu döwletden garaşman biz özümiz bir zat etmesek döwlet bize ýardam edenok. Gül abla döwlet demeň hökümetden daha dogrusy hökümetden. Hökümet döwlet döwlet indi häzir özümiz biz. Sebäp ýurdy dolandyryp oturan biz bärde işläp pul goýbermesek biziň döwletimiz hiç ýere gymyldap bilenok. Döwlet diýip agzymyz öwrenişen hökümet diýsek hökümedimizem ýokda. Ýene birem şuň ýaly durumlar. Indi şu birinji Oli çaryna bir zat diýjekmisiňiz? Hawa. Aýdaýyň, aýdaýyň. Halmyrat aga dagy может belki düşünýän däldir makina sözüne. Ol türk dilinde makina. Ol neme düşünmeýänlere düşündireýin şol iskusny wentilýasiýony apparatlara diýilýär. Aha, IVL apparatlaryny. Hawa, hawa. Hawa. Düşnükli. Şo gerek-dä. Indi meni ýene-de yzyny dowam edeýin, şol makina, şol apparatlaram her wraç, her doktor işledip bilenoklar. Onam men bir istoriýa bar, ony soň gürrüň bererin. Şol smende, şol otdeleniýede, meselem, reanimasion otdeleniýede bir sluçiý Daşoguzda bolan waka. Indi şu wagt gürrüň beräýin. Şol apparatlary, iskusstwennyi apparatlary işledip bilýän bir sany wraç bar ekende. Olam wraçam düşýär, bir tanşymyzyň kakasy düşýär şol reanimasiýa welin bilmändir-de apparaty, şo günki dežurnyý wraç. Işledip bilmändir, onam daşyna çykanda wraçlar bolup pereriwde çilim çekenlerinde Ýaňky içindäki medsestra gyz bar, şol eşidipdir. Aý diýipdir, ölse ölsün, bize dokumentine diýipdir, hemme zat etdik, elimizden gelenini etdik. Hawa, dokumentleşdirip diagnozyna çenli ýazarys. Şeýle boldy, gitdi diýip aýdarys diýipdirler. Şol adamyň janyny haýwanyňkyça-da görenoklar-da, şony işletjegem bolmandyr. Işledip bilýän başga bir wraç bar eken, o günem oň wyhodnoý güni ekeni. Şoň öýüne jaň etse-de bolar-a, haýsy knopkany basmaly, öwretsene diýse-de bolar-a, dogry dälmi? Ýa şoň smena güni geläý, bäş minut, on minut ýanyna dur-da öwren. Şol otdeleniýe boýunça bir wraç şol apparady işledip bilýän ekeni. Şol iskusstwennyi wentilýasiýa apparaty. Onam beýlekiň smena düşüpdir. Şoň smena düşen adam indi diri çykmaly däl-ä şo ýerden. Şeýle bolýarmy? Hawa. Ýöne Olýa Çaryýewna, sen dogry aýtdyň, o problema adamçylyk nemesde. Ýöne şu koronawirus geleli bäri ýaňky wentilýasiýa diýilýär-de, nämäni anesteziologlar edip bilýär-de. Şu taýda-da maşyn näçe bolanda-da olar anesteziolog näme her bolnisada, her nemede bir iki sanak, üç sanak bolýar, dört-bäş sanak. O beýlekiler işledip bilenok. Şu taýda-da şo problema bar. Kadr ýetenok diýýär-de. Sapar aga, häzir ine Gül doganam häzir nemedir, tassyklar. Şol reanimasiýa diýilýän otdeleniýäň her bir wrajy biläýmeli şony. Dogry. Ol anesteziolog görüne gözläp ýörmeli däl. Şo şo ýerdäki wraç anesteziolog, reanimatolog diýilýär. Olar hökman biläýmeli şol apparatyň işleýşini. Nobatçy duranda şu anesteziologa zady garaşmaly dälde her bir dogtor şony bilmeli. Bilmedim şu taýlarda ne şo problemany kän debatird etdilerde. Hawa menem şony aýtjak bolýanda Sapar aga seret. Her her bolnisada bir onlap ýigrimläp rewmatologiski otdeleniýe bolanok bir ýörite neme bolýar. Koronawirus splaşnoý hemme ýerde barda. Bu koronawirus bolnisasyny bolnisa edýärler-de. Şu aparat ýeteni bilen hem şoň spesialist ýetenok diýip, e, şolar ýalak problema bar-da dünýede. Şony diýmek bir, bir aýda bir günde ýetişdirip bolanok. Ýa problema şu ýaňky koronawirusyň öz getiren bir topar problemalar bar-da. O Türkmenistanda onsuzam problema kän. Hawa, hawa. Men şony diýjek boldum. Indi mesele häzir bir Türkmenistanda däl, dünýäniň hemme ýerinde bar. Germaniýada, mysal üçin, Amerikada, Russiýada şuň ýaly oňat spesialistler bar. Hemme näme gerek bolsa eliniň aşagynda bar, şondan indi gyrylyp ýatyr halk. Ýöne şindi biziň Türkmenistanda bilemok, ýamanam agyr boldy şu mahal. Ýakynda ine kargo goýberdik. Maska goýberjek bolduk köpräk. Maskanam aňyrda näme, almaly däl diýip kanun çykarypdyrlar. Kargolar şindi maskanam alanok bärden. Ne derman, ne maska goýbermeli däl kargoda. Diňe mata goýberip bilýäň. Aýakgap goýberip bilýäň täze. Olary goýberip bolanok. Ynha özümiz kömek etjek bolsagam nämeden ýoklar. Şu taýda men bir kagyz söz goşaýyn rugsat berseňiz şol. Koronawirusly meseläni şo bassyr-ýussur edip otyr hökümet. Soňky iki aýyň dowamynda üç aý bolup barýar-da. Indi ozal özüňiz bilşiňiz ýaly indi ýurduň içinden günde-günaşa habar gelip durardy-da. Ine şular ýaly agyr ýagdaý boldy, indi pylan adamlar ýogaldy ýa pylança adam kesel boldy, näme boldy diýip. Soňra şuny hökümet nähili bir ýola bilen ýapdyrdy. Şo informasiýa gelmegini bes etdi bäri. Ýöne informasiýa gelmän bilen adamlar ölenak diýip aýdyp bolanok, keselçilik aýrylyp gidenak o taýdan. Indi ikinji tolkuny geldi, ol öňküdenem beter. Iki ýeke indi jaň edýän ýerlemizem indi gorkýarlar şu zatlary aýtma, aý bizden soramasana ýaşuly diýip durlar. Sebäp gelip duýdurýarlarmy ýa telefonlaryny aýdýarlarmy bilemok, sebäbini men şu günki gün aýtmaga taýýar däl. Ýöne hökümet şol koronawirusly gyrgynçylygy dünýä jemgyýetçiliginden gizläp saklaýar. Ýöne gaty elhenç, erbet zatlar bolup dur ýurduň içinde şu wagt. Dogry. Neme şo Gül dogan şo aňky o jaýlamana baranlarynda mazarlyklar tekizmi ýa gümmezi barmy üstünde? Gümmez ýaly dur diýýär. Ýöne ady, familiýasy hiç bir zat ýok diýýär. Täze-täze mezarlar dur. Ýöne indi orda näçe mezar bar, kim kimiň mezaryny nirden bilsin indi? Menem diýýär, özi rus aýal bolany üçin diýýär-de, menem haýran galdym diýýär. Nädip beýdip men lutşy men alyp gidip diýýär, öz mezarymyza ýerleşdirsem bolar diýse, oglanyňam garyndaşlary näme bermedi diýýär. Rugsat bermedi diýýär. Şuň ýaly. Dogry. Başga bu mesele barada aýtjak zadyňyz barmy? Aýtjak. Ýakynda bir bärde Türkmenistanly bir tanadygymyzyň enesi kesel boldy. Bagryndan kesel boldy. Doktora alyp gitseler doktor bolnisalarda hiç ýer ýok. Öýüne geldi. Öýüne gelensoň ne dary tapyldy. Ne de e, medsestra. Hiç yani özleri garadylar muňa, liçeniýe berdiler öýünde. Aýal çişip ýatdy her ýeri bagryndan hasta bolup. Hiç garamadylar. Ne has e, ilaç bar, ne de doktor bar. Bolnisanyň ýanyna hiç kimi getirmediler. Koýmadylar. E, koronawirus olany üçin bolnisalar doly. Häzir Mysal üçin, koronawirus bar zat diýýärler-ä. Ýöne halkyň toplanyşjak ýerlerini ýapyp otyrlar, koronawirus bahana ile. Mysal üçin, Gök bazar, Türkmenabatdaky Gök bazar ýapmaly diýipdirler. Näme üçin ýapmaly? A otdelnyý kiçijik-kiçijik nämeler açyk dursa bolýamyş. Halkyň köp toplanan ýeri bolanok. Eger ýadyňyzda bolsa, Türkmenabatda bir dünýä bazarymyz bardy biziň. Şo dünýä bazar bäş bölekden ybaratdy. Şo ýerde bütin türkmen Türkmenistanyň halky her dördünji gün giçlik minibus, awtobus gelip, optum zatlary alyp gidip, öz güzeranyny görýärdi. Ondan daşaram şu Kazagystandan, Irandan konteýner, konteýner nämeden, Kitaýdan konteýner, konteýner zat gelýärdi. Şo ýerde halk toplanýar diýip, şu Türkmenabadyň şo ýerine bir hepdäniň içinde Ýom-ýok etdiler. Sebäp o ýerde bazar, maşyn bazarymyzam bardy. Eger şo ýeri açyk bolsa, Türkmenabadyň halky aç galmazdy. Bir Türkmenabadyň däl, daş her hepde gelýärdiler. Aşgabat bolsun, Mary hemmesi şo taýda toplanýar. Spesialnyý edildi şo zatlar. Gül abla, meselä siz sizem bärde Türkiýede, Türkiýede karantina girende hökümet herkese ýardam berdi. Hawa. Pul kömeği, produkta kömeği, e, bizlerde edaralar yaptılar, bazarlar yapıp, yani neçe adam rızkını, rızkı kesildi karantinde. Ama hiç kim devletten, yani hükümetten hiç kime kömek yok. Tuğçe'cim o karantinin näme? O karantin nirde? 27-nji aprelde Öýlerimiziň üstleri uçup gitdi. Haly bu güne çenli karz üzüp remont edip otyrys öýlerimizi. Oňa näme diýjek? Olar nerden gününi görsünler? Öýüne öýüne girip kömek eden ýoklar. Ine häzir bärde diýelim dollar näçä çykdy? Sekiz ýaryma çykdymy? Bu gün ertir ona çyksa halkymyz 200 150 dollaram işlemeli bärde. Oň ýaly edenden lutşy ýollar açylsyn öz ýurdumyzda baryp. Bir çaý bilen gury nan iýip, ýöne öz çagajyklarymyzyň, agtyjaklarymyzyň ýanynda rahat ýaşaly. Indi menem şu taýda söz Bir zat alasym gelýär-de. etmese, muňa Bir bir minut garaşyň. bolanok indi. Gül dogan, ana şu taýda Göwher jigim bir zat aýtjak diýip. Hawa, ine, Gül dogan aýdýar-da, men diýýär, şu taýda diýýär, dollar şeýdip galyp gitse diýýär, men öz öýüme baryp gury çörek iýenim gowy diýýär. We biziň halkymyz gury çörek iýenim gowy. Aý, bolýa maska ugradyp bilemokmy, maňa hiç zat bolmasyn, zyýany ýok, bu-da geçer. Men arkaýyn ýaşajak, maňa zat bolmasyn diýip, Şu güne geldik. Biz şu güne geldik. Haýsy bir ýurtda maska ugratjak bolup, kömek ediljek bolnan, ýollar ýapylanda ýa-da şo kömegi almak otkaz edilse, haýsy bir ýurtduň halky sessiz galar şoňa? Hiç haýsy ýurt, hiç haýsy bir ýurduň halky şo zatlara sessiz galmaz. Biziň halkymyzyň şu taýda edibiljek işi sessiz galmamak. Nämeden gorkýaň? Kimden gorkýaň? Gapyňa gelip, iki gezek tyrkladyp, men telefonyňy diňleýän. Boldy, ugroza o taýda, ugroza gidip dur. Bu hökümet däl, bu başga bir zat. Buňa hökümet diýip biljekgän men. Buň ady hökümet bolmaýar. Sebäbi, Halmyrat aga, sizem aýdýaňyzda, Men indi şolar bilen gürleşip bilemok diýen diýýäňiz. Näme edýärler bilemok ugroza barmy ortada? Ugroza bar bolsa o eýýäm hökümet bolmaýar. O hökümet däl o. O terror terrorist o. Näme üçin halkyň aladasyny edenok? Halkyň aladasyny etmek üçin bar hökümet. Halka hyzmat etmek üçin bar. Hany nirede hökümet? Näme sebäpden halk şu bolýan zatlara sessiz galýar, şu bolýan zuluma sessiz galýar? Näme sebäpden? Kim üçin şuny edýär? Özi üçin edýärmi, çagalary üçin edýärmi? Çagalary üçin edýän bolsa, çagalaryny öldürýärmi hökümet? Näme edýär? Men şoňa düşünip bilemok. Bärde Deme Halmyrat bir bir minut ene Gül hanym ýene-de bir bir zat aýtjak bolýar, elini galdyrýar. Meniň pikirimçe Sen göreňok, men görýän-dä. Sen wagzalda bolsaň Meniň pikirimçe, şu ýerden maska, dermanlary alyp gitdirmäniň sebäbi, o ýerde olaryň özi şo maskany dikip satýalar, öz dermanlarynam satýalar. Bärden ugradyp başladyňda, olaryňky gitmez diýip gorkusyna şu şoň ýaly pismennom wideo däl-de, ustnyý bu bärdäki kargodaky işläp oturan, sebäp bu kargodaky işläp duranam Şolar bilen bir swýaz bolmasa bu işi edip bilenok. Dogry. Bärde indi jogap bersem gysgajyk şu meselede hökümet öz halkyna garşy haýynlykly ikiýüzli syýasat ýöredýär-de. Ine meselem başlan. Meselem aýdýar, ine köpçülik üýşmeliler, bazarlar ýapylýar, adamlaryň köpçülik ýerine ine şol baryp söwda merkezleri işlänok. Näme üçin edilýär? Şu adamlar üýşüp, özara gürrüň etmesinler, halk döwlet meselesini gozgamasynlar, açlyk barada gürrüň etmesinler, pulsuzlyk barada mesele gozganmasyn. Birden-ä gorky tarapy bar, şonuň üçin olary ýapýar. Emma beýleki tarapdan seretseňiz, özüňiz görüp dursuňyz, hany ol gün bir müňlerçe adamy ýygnap, hiç kimiňem agzynda maska ýok, ine özi çykyp olaň öňünde goşgy okan bolýar, aýdym aýdan bolýar, ýene-de çäre geçiren bolýar, ýol açan bolýar. Görseňiz ine awtostansiýany açyp otyr. O taýda-da müňläp adam dur. Näme üçin olaň agzynda maska ýok? Näme üçin olar ştraf edilenak? Näme üçin diňe garyp halka jerime salynýar? Näme üçin şo tak polisler baranak? Ine, ikiýüzli hyýanatçylykly syýasat şol. Başga hiç zat däl. Gaty dogry belläp geçýäň. Hökümet ýog-a bizde. Olardan talap eder ýaly. Ol diňe bir bilemok, öz bähbidine işläp oturan bir jenaýatçy topar. Dogry diýýäň. Neme o bu bärdäki Istanbuldaky kargo näme üçin alanok? Ol ol o nemesi wezipesine girýän zat däl. Ýa kargosyny ýapmaly, bolmasa-da harydy goýbermeli aňryk. O ne pul saýlap neme edip goýberýärdir. Sapar aga, şeý şeý diýýär. Hemme zadyňyzy görüp aljak diýýär. Görüp wideoga aljak diýýär. Maskany gördümi? Ýok. Munyňyza aljak däl. Ine bir paket maska alyp geldik-dä. Almadylar maskany. Şu kargoda şeý diýýärlermi şony? Medikament alynmaýar. Medikament. Maskanamy öňki sapar goýberdik, spokoýno gitdi, ana bu sapar maskanam alyndy. Özem türkmen oglanlary şol şirketi ýöredýän, şeýlemi? Hawa, hawa. Bir zat diýseňem, ýa bize aňyrdan şuň ýaly ukazaniýa bar, gaýrat ediň, şowkum etmäň diýip, şu boýnuny burup dur-da çagalar. Şo çaga-da bolsa şolaň suratyny alyp, bolmasa wideo edip çykarmaly, goý onsoň bi Bütindünýä saglygy saklaýyş guramasy, Gyzyl Haç Ýarymaý jemgyýeti goý görsünler, näme üçin ol diktator halkymyzy gyrgyna berip otyr. Adamlaň jany bar-a. Hawa. Ne özi eýelik edýär o halka, ne-de halk öz-özüne eýeçilik etjek bolsa oňa-da ýol bermek. Bu gyryp soňuna çykmak niýeti bar öýdýän şolaň Sapar aga. Şeýle bolmaly, başga muňa düşündiriş ýok. Hı? Bolýa, onda näme, beýleki meselelere geçeliň. Meňem bärde wagtym çäkli. Hawa, geçmekek bir zat aýdasym gelýär-de. Ha, aýdyber Göwher. Şu kargo meselesini bir kiçiräjik bolsa-da kamera düşürmeli. Türkde bolup geçen kargo alanoklar-a, şony kamera düşürip, internetde paýlaşmaly. Goý dünýä görsün bolup geçen zulmy. Şo-da, men şony aýdýan. Şony etmeli, şony men seslenesim gelýär. Eger-de şu zulma siz şaýat bolýan bolsaňyz we hökman ýagdaýda maska ertiň, alynmaýan bolsa şunam internetde hökman ýagdaýda paýlaşyň. Sebäbi bu Türkiýede-de buny edýän bolsa näme sebäpden we näme üçin buň açyklamasyny hökman ýagdaýda aýtmaly bor. Başga-da hiç zat diýesim gelenok. Hakyky. Maska, maskalar. Bereli sözi Tuğça bereli. Soragyňam ýadymyzdan çykyp gitdi. Soragyňam gaýtalaýyn. Bir de maskalar Türkmenistanda e, kymmat dediler. E, bizler bärde gününe neçe gezek maska değiştiremiz. Mas, maskalarymyzy almaşdyryp. Yani köp kullansaň e, tek yani hasta olmasaň da tekrar hasta olacaksın bu kullanan, köp kullanan maskalardan. Onuň üçin yani hökümet bunlaryň öňüni almasy gerek bence. Türkmenistanda yani maska konusunu. Hökümet diýilýän zat ýok. Hökümet ýok. Hökümet bar bolanda bu zatlar edilmerdi. Halk buň öňüni almaly. Hökümet hiç zat edibilmeýär. Sebäbi hökümet buny edip oturan hökümet. Bu zulmy edýän hökümet. Tekrar hasta oljaksyň, olmasaň-da tekrardan hasta oljaksyň o sürekli maskalary. Ýa biz halk bolup bir zat etmeli diýjek bolýar Göwher. Halk bolup bir zat etmeli, beýdip ýatmaň diýýär. Göwheriň diýýäni turuň adamlar oýanyň diýýär. Bir janyňyzyň saglygy, doganyňyzyň, garyndaşyňyzyň ölümi bilen bagly zat. Bir oýanaýyň diýýär-de. Göwher şeý diýjek bolýaň dämi sen? Dogry Sapar aga goşulyşýan hawa şony diýjek bolýan. Tuğçe ne saňa ýene-de neme soraglaryňa gaýdyp geleli. Soragyňy gaýtalamasaň ýadymyzdan çykdy. Birinji sorag çaga terbiýäni ilk ilki kimden almaly? Ene-atadanmy ýa mekdep mugallymlardanmy? Näýdaýyn? Aýdyň. Gysgarak aýdyň ýöne watandaşlar beýlekiler hem bir öz pikirini Çaga beren. ilk terbiýäni öz öýünden, öz ojagyndan, öz enesinden, atasyndan almaly. Soňradan o ýuwaş-ýuwaş mekdebe barandan soň mugallymlardan, galanyna mugallymdan alan. Sebäp şo mugallyma barynça terbiýe ene bilen ata berýär çagalara. Öň bir zat aýdyp geçeýin şu ýerde. Bir wagtlar o çagalar okuw zat ýok-a, molla berýän ekenler. Bäş günlük çagasyny molla ertip beripdir-de, eti seňki, süňki meniňki diýse, çagaň näçe, haçan doguldy diýse, bäş gün, bäş gün gijä galdyň, doglan wagty getirmeli ekeniň, bar alyp git diýipdir. Şoň ýaly-da, çaga doglan günden öz öýünden almaly terbiýäni. Menem goşulýan şoňa. Hany? Men goşulýan şoňa 100%. Sebäbi çaga mekdebe baranda eýýäm her ýurtda dürli ýaşda barýar-da, ine Amerikany aýtsam 5 ýaşynda barýar, eýýäm oňa nulwoý klas diýen ýaly ady bardy özüniň kindergarten diýip. Onuň 5 ýaşynda barýar, onuň Türkmenistanda biz 7 ýaşda barýardyk. 7 ýaşda barýardyk, 7 ýaşa çenli Çagany öz enesi, öz atasy, öz maşgalasynda terbiýäni öwretse gowy. Eliňi neme edip oturma, ýönekeýje etmeli zatlary öwretmeli. Iň bolmanda şu daş-töweregiňe tüýkürip oturma, burnuňy, gözüňi gaşap oturma. Eliňi her nemeden pereriwde eliňi ýuw, gözüňi ýüzüňi elleme. Hawa, kesel şu zatlardan geçýär. Başgalaň ruçkasyny, tetradlaryny elleme. Ýagny şoňa meňzeş ýönekeý zatlary ene-ata başda öwretse gowy, bäş-alty ýaşyna çenli. Gowy edepli bolýar şonda. Bir zat är diýeňde, hawa, yzyndan taňryýalkasyn aýtmany öwrenmeli çagalar. Ýönekeýçe etiket-de bular. Şol zatlary ene-ata öwretse gowy boljak. Gaty mugallymlar üçin hem aňsat boljak. Sebäbi birinji klasa terbiýe görmedik çaga gelýärler bir klas doly 20-30 okuwçy bar, mugallym haýsy bir okuwçyny agzyny ýumdurjagyny bilenok. Biri ýerinden turup ol partaň üstüne ylgap ýör, biri partaň üstüne ot neme geçip ýatyberýär uklamana. Her kim bir hili, her her çaga bir hili-de. Ondan öz zadydyr öýdüp başgalaryň zadyny ulanyp ýören çagalar bar. Şony başda öwredilse, mugallym üçin has aňsat bolar. Dogry. Dogry. Başga goşjak aýtjak zadyňyz barmy? Ýok. Onda beýleki soraglara geçäýli Tüýsüde. Ikinji soru enesi bilimli bolan çagaň terbiýesi enesi bilimsiz bolan çagaň terbiýesinden tapawudy bolarmy? Men şu taýda men alaýyn sözi. Aýdyber Göwher. Enesi bilimli bolan çagaň bilen ene-atasy bilimsiz, ene-atasy nädip aýtsamkam? Öýüň içinde eýýäm ýykyklyk bar-da şu taýda. Öýde bir ýykyklyk bolsa we ene-ata diýilýän zat bolmasa, enäň edýän hereketleri çaga bir görelde däl hereketleri edýän bolsa, o eýýäm o taýda o neme bolmaýar. O çagadan bir saglam bir zat ýetişmeýär hiç hili. Emma Okuwly bilimli bar okuwly bilimli bolmanda-da çagasyna mähir we söýgi berip ýetişdirýän eneler bar. Hökman okuw bilim däl. Bu diýdigim Türkmenistanyň içinde okuw bilim tagam ýok. Şoň üçin aýdýan. Çagalaryna mähir we söýgi berip ýetişdiren ene-atalar bolýar. Welin o okuw bilimli ene-atalardanam hasam başgaça bir çaga öňe çykýar. Şony diýesim geldi. Goşjak bar bolsa goşaýsyn. Goşaýyn. Bolýa bolýa. Aýdyber Gül. Gül. Meniň aýtjak zadym şu ýerde ene-atalar e, hökman däl. Bilimli bolmasa, şu bir e, ýaňky e, aýdylyşy ýaly öýüň içinde e, mähirli Bir-biri bilen är-heleý oňat geçinse, o çagalar o ene-atasyndan görelde alýarlar. Mysal üçin, hökman diýelim ki, bir oňat geçin näme, hemme zady bar, är-heleý ikisem okuwly, ýöne arasynda mähir ýok, söýgi ýok, o çagalar Aýdan zadyny alyp berip, aýdan zadyny edilen çagalar, ýöne olarda hiç bir terbiýe bolmaz. Emma bir obada ýaşan, bir okuwy, bilimi-de ortam bolsun, ýöne aralarynda bir-birine saýgy, sevgi bolan maşgalanyň çagalary bambaşgadyr. Söýgi bagy bolsun diýjek bolýaňyz. Hawa. Şonuň üçin Çagalar diýdim-ä, ene-ata birinji şu öz ene-atasyndan alýar terbiýesini. Köp öýlerde mamalary, babalary bar. Olardan köp edepler. Men mysal üçin, meň mamam 104 ýaşynda ýogaldy. Şo otursa-tursa telewizor ýokdy, zat ýokdy. Bize şu näme gürrüň berýärdi şo döwürlerde. Bir goňşymyz diýýär, bir motor alsa şoňa begeniň çagalar. Mysal üçin, Siz öýde boş otursaňyz, biziň gapymyzyň öňi ýoldy. Şu sowuk suwdan o wagtlar näme, ýer krandy bardy. Ýerden muň ýaly suw çykarly. Sowuk suw beriň, şu adam gidip oturan wagty köp sewap gazanar. Mamalarymyz şeýdip öwredýärdi bize. Dogry. Ýola awtobusa minseňiz, garry-gurry min näme etse, minse ýer beriň, çagalar bereminli aýal, çagaly minse ýer beriň. Şoň ýaly terbiýe berýärdiler. Menem bir men şuň üstüne goşup goýbereýin. Garry şu eneler, mamalar indi. Mekdep kanikul wagtynda, tomus kanikul wagtynda bizem enelerimize gidýärdik-de, tomus kanikul geçirmäge. Şonda enemiziň öýünde neme bardy? O sygyrlar, e, köp sygyrlar bardy, saglyk sygyrlar bardy. Olaryň süýdüni bir maşgala köp bolansoň, öz maşgala çlenleri üçin köp bolansoň, bunu sagyp-sagyp meň elime berýärdi-de, bankalar bardy, ýörite bir e, bir litrlik, bir litrlik bankalar bardy. Baryp bunu bu goňşa eltip gelýärdi. Bu goňşa eltip gel, meni ugratýardy. Menem barýanda, eltip berýände garaşyp durýan puluny haçan bererkä diýip. Ondan yzyma gelýände ene o puluny berme-dä diýsem, ah gyzym diýýär. Ak zadam bir satylarmy diýýärdi. Olaň görýäňmi düşünjesini? Ak zat hiç wagt satylmaz günädir diýýärdi. Ak zady mugt bermeli diýýärdi. Ondan şo meň gulagymda galypdyr ekeni. Gaty geň gördüm şonda men. Menem 7 ýaşymdadyryn bolsam. Ýem şu ýene bir zat aýtjak bol bolýan-da Olýa. 69-njy ýylda Amyderýa bar ýa Türkmenabatdaky. Şol joşdy. Bir gije sagat daňdan dörtde dambany ýykyp, şo daş-töwerek hemme ýeri aldy, öňünde bir Nohana diýip aryk bardy. Şoňa gelip suw durdy. Bol ýogsam bütin Türkmenabat giderdi. Çölek çelli. Şonda şu Nohanaň aňyrsyna Indi biz ýaşajyk çagadyk. Kakam dagy hemmämizi şu nokaraň aňyrsyna geçirdi. Hemme şu daş çagalaryny alyp geçen erkekleri toplap, hemmesi şu nohana dekabr aýy näme şuň ýaly sowukda şu suwdan özlerini aýamadylar. Hemmesi özüni suwa urup bu tarapa geçip, öýünde galan garrylary şu arkalaryna alyp, şu köprä getirip getirip, köprüdenem aýallar biz ejem dagy şoň joralary daşap, körpä dolap dolap hatarlady diýip goýdular. Şo wagtlar şoň ýaly agzybirdi adamlar. Şu mahal oň ýaly zat Bolmaz, eger görselerem sesini çykarmazlar, sebäp o döwürdäki saýgy insanlara bolan, mysal üçin, ýolda tanamasalaram bir erkek adam ýaşlyrak gelse aýal gyraga çekilip salam aleýkim diýip egilip durýardylar. Biziň ýaşlygymyz şoň ýaly zatlary görüp näme etdi. Bilemok häzir oň ýaly zat ýok. Gül Gül hanum şu taýda meni bir azajyk deme goşaýyn. O wagt telewizor hemme ýerde ýokdy. 69-njy ýyllarda. Onda bolaýanda-da bir ýaňky ýaňky ahlak bozuklygy ýokdy. Şu wagt Türkmenistanyň esasy iň uly problemasy telewizor bar. O telewizordan hem ýalan, 24 sagat ýalan neme diýerler. Soňam jemgyýete ahlak kirliligini, ýaňky ýallakçylygy, şoňa meňzeş zatlary 24 sagat berip durlar. O ýa 30 ýyl. Özem ahlak şeýle bir kirläpdir, özem ýokardan, ol aşakdan däl. Ýaňky biziň o enelerimiziň berýän öwüt-nesihatlaryny, zatlaryny ol günde 24 sagat berip dur o taýdan. Çagalaň kellesini ýuwup gidýär-de. Ine betbagtçylyk şo taýdan. Ägirt uly ahlak kirliligi bar. Diktaturadan beterdir. Ahlak kirlilik diýmek näme diýmegini e, siz o e, Düşünmek düşünmek tapara. Daýwa seredip görseňiz ýa-da e, ýaňky elek Myratberdi Sopyýewe seredip görseňiz, ýa Myrat Garryýewe seredip görseňiz, ine ahlak kirliligi diýilýän zat şo zatlardyr. Bir jemgyýetiň ahlagy kirli bolsa, ahlaksyzlyk rüstem bolsa, Şo taýda diktatura bolsun, bolmasyn, hiç zat idil zat bolmaga haky ýokdur. Bu ýa tebigatyň kanunydyr. Bizde şolar ýalak düýpli ahlak kirliligi bar. Ol ýaňky diňe Türkmenistanyň içinde däl, şu daşynda-da şonda. Milletparazlyk bar. Ol ahlak kirlilik hemme zat erter. Milletparazlygam, ýalanam, ol hiç zatdan neme edilenok-da. Utanylanok-da. Aýyp görülenok. Adam neme bir wagşy haýwana öwrülýär-de uzagyndan. Ine şu wagt agzybir ne biz şoň nemesini hasylyny görüp ýörse, şo zatlaryň netijesini, önümini. Ne bir ýerik gelip bilýän däldirler. Hemmesi ýalan sözleýändirler. Sözüne ynanyp bolýan däldir. Birek birege ynanm ýokdur, hormat ýokdur. Bu zatlaryň hemmejesi şu mediadan berilýär. 90-80 prosent. Sen öýüň içine de girýär. Sen o eneň bilen, ataň bilen em edýänsiň welin o telewizor gygyryp dur günde. O çaga görýär. Ýaş çagada, ulsam, kiçisem görmäýin diýseňem görýäň, elmydam gulagyňda. Daşaryk çykaňda-da şol, onuň bir ýerik baraňda-da şol. Onuň terbiýe şolaryň içine girip gidýär-de. Ne şu wagt ine biz bilen türk arkadaşlar işleşýär-de, geň görýärler-de. Beýle bir millet bom bular bir ýerik getiren bolanok diýýär-de. Dogry, dogry. Içinde menem bar bunlara. Menem diýen diýen olaryň üstünden geçirilen eksperimenti sen entek bileňok diýen-de. O bilen soň ondan soň näme dersiň? Bu zatlar ne düýpler şo taýlarda ýatyr-da. Ana 69-njy ýyllar adamlarda ýaňky edep tertip bar. Özüm şo wagt gytçylygymdy, bolçulygym. O ýöne adamlar adam ýalakdy-da. Ýöne Sapar aga şonda meň ýadymda häli üç-dört sagat geçmeden wertolýotdan ýokardan ýorgan, ýassyk, iýmitleri halta-halta atyp başlady. Şo duran adamlar bar-a suwuň aňry ýanynda, şony ýadym öz gözüm bilen gördüm. Soňam köp adamlar çykyp ýetişmedi. Tamynyň ýokarsyna çykyp garaşanlary wertolýot bilen aldylar. Dört-bäş wertolýot, ullakan kamaz soldatlar. Hemmesi şu diňe işläp şu ýolda galan bolsun, ýokarda galan bolsun, öýünde şu haýwanlara çenli boşadyp çykaryp köprüden atyp goýberip durdular. Bizem şoň gapdalynda durduk ýolgana çolanyp. Men ýa gaty ýadymda nemäni şu köprüň ýanyndaky nemäni bombalap nem etdiler. Bolmasa Hawa, şu Amyderýany bombalap, bombalap. Şo ne şo arada neft neftebaz bar aňyrda şoňam birisi ýarylyp benzinler ýaýyldy-da şu bir kamaz soldat bilen ýandy şo kamaz. Soň soň ölüp o ýanwar fewral aýynda garlar giden soň ölükler tapyldy şolaryň. 68 69-njy ýyl bolmaly. Hawa 69-njy ýyl dekabr aýynda. Hiç ýadymdan çykmaýar. Watandaşlar Sapar aga. Ow. Hany meň otlym geldi diýip yglan etdiler. Maňa rugsat berseňiz men gideýin. Eger poýzuň üstünde eme bolsa, internet bolsa giren, bolmasa-da bagyşlaň. Ýagdaýa göräre. Gowy. Işiňizde üstünlik, gaýrat ediň. Gowy. Saglygyňyz onda. Bor, Halmyrat aga. Indi yzyny sen alyp gidaý ýaşuly. Ýyndam poýuz bolsa bardyr nemesi. Bolýar. Bolsa men girerin otludan. Bolýar, bolýar. Bolýar, sag oturyň watandaş. Bolýar, sag boluň. Halmyrat aga. Üçünji soruya geçeyim mi? Hawa, tüýçe sen indi neme ediber, indi Halmyradam ýok, saňa berýäs nemäni. Üçünji soru, finans tarapdan kynçylyk çekýän maşgala çagalaryny gowy bilim berip bilermi? Finans, men aýdaýyn. Finans tarapyndan kynçylyk çeken maşgala näme diýdiň? Gowy bilim berip bilermi? Çagalaryna gowy bilim bermeli ene-atadan Ene-ata öýde bilimini berýär, neme edýär, bäş ýaşyna çenli, alty ýaşyna çenli ene-ataň görewi. Ondan soň hökümediň etmeli işi, finans ýagdaýy kemmi, finans ýagdaýy gowumy ýa-da barlyklymy, ýoklumy, ýokluklymy, bu zatlara hiç hili seretmeli däl. Bilim diýilýän zat. Sebäbi bilim diýlende eýýäm hökümede geçýär bu işler. Hökümediň eline el atmaly. Bu taýda hökümet devrä geçmeli diýilýär-de türkçeläp aýdaňda. We e, gynansak-da bizde e, diýýäň-ä çagalar e, ene-ata şular ýalyk ýagdaý bolanda çagalar bilim alyp bilermi? Biziň gynansak-da biziň Türkmenistanda okuwa barýan. Ädimiň ädip ätmäkäň ýagdaýyň bar bolsa-da, ýok bolsa-da gül ýaşyna girilýär. Başda gül almak bilen eýýäm çagalaň gül gorkusy, köwüş gorkusy gara bolmaly, köýnegi ýaşyl bolmaly, papkasy şeýle bolmaly hemme tarapdan. We näme bolýar? Ene-atalar gaty erbet kynçylyk çekýär we çagalaň Okuwa gidip bilim almak däl aňyndaky. Çagalaň biri-birinden gowy geýinmeli, owadan geýinmeli ýaryşyna girýärler. We by ene-ataň elinde däl gynansak-da bu hökümediň edýän işi. We nirede bilim? Bilim diýmek gülkünjiräk bormykan öýdýän Türkmenistana gezek gelende. Seň ýagdaýyň bar bolsa-da ýok bolsa-da. O taýda hiç hili bilim ýok. Nol. Tuğçe maňa söz berseň ýa-da Gül hanım size berelimi? Evet. Men şu ýerde bir zat aýdyp geçjek bolýan-da. Öň biz okan döwrümizde mysal üçin on oň ýaly seň geýimiňe zadyňa hiç kim pridirasiýa edip duranokdy. Sen oň ýaly etdiň, muň ýaly geýdiň zat. Her kim tapanja aýakgabysyny geýip bilýärdi. Ýöne bir formamyz bardy, galstugymyz bardy. Çiz hemişe ene-atalary ýygnanda şeý diýýärdiler, Tämiz bolsun, üsti tämiz bolsun. Ýuwuklyja, ütüklekje, gelen wagtynda okuwa normalny görnüşde gelsin diýýärdiler. Ýöne şu mahal gynansak-da, mysal üçin, ýokary okuwa giren çagalara O gün oturdykda şu ýerden iki sany çagasyny okuwa salanyň ça gyzynyň eden hemme rashodlaryny sanadyk. Ýöne bir zat bazardan aldyranoklar, magazinden aldyranoklar. Hemme zady geýimlerini, sportiwkalaryny, hemme zadyny top, top, top goýup, Hemme zady özleri berýä, 110 millionlyk zat alypdyr şo çaga. Bu niräň gepi? 110 millionyň ejesi bärden 1100 dollar goýberipdir. Ynha. Soňam Aşgabadyň gaz neft böl uniwersiteti mi ýa bölümimi uniwersitetiň neft gaz neft ugrundan Şo taýda oňat obşidi barmyş. Mesele başga welaýatlardan gelenler şo taýda obşitden ýer beripdirler. Iki kişi, iki kişi. Arada bir işik bar, dört kişi bolup ýaşap bilýärmiş. Ýakynda ine bir hepde mundan öň gelipdir. Howa indi sowady, gyş geldi. Bir halyny alyň diýip. Iki gyz 2500 manatdan toplap 5000 manada haly alypdyr. Ynha, bulam bir okuwyň nämesi. Indi Indi şo bilim bolýamy, şo bilim alanda bolýamy? Bilim barmy? Bolan zady aýdaýyn. Türkmenabatda okap oturan studentlerimiz biraz arzanrak alypdyr. Soň ýakynda diýipdirler, indi howa sowady, gyş geldi. Hemmäňiz bir dürli don tikmeli diýipdirler. Indi bu don tikmeli diýse, dony o taýda olardan sorasa, üç esse bazardakydan gymmat şu matadan alyp dikäňiz diýen. Şo ýerde studentler bir gruppa, indi içinde meň iň ýakynymam bar, toplanýarlar-da, ejelerine gelip aýdýarlar, ejeler barýa-da diýýär. Direktoryň ýanyna girýärler ene-atalar. Näme üçin bazarda edil şu mata şu pula durýar, näme üçin biz bu ýerde şu puldan almaly, biz aljak däl diýýär. Direktoram jaň bolýa bolýa diýýär şu şowkumdan gaçypmy. Bular bazara gidýärler arzan pul bilen alyp, şolaryň aýdan pulunyň ýarysynam düşmeýär onuň dikiş pulusy bilen geýip baranda mugallym Şol gyzlary aýry çykaryp, siz näme üçin bu ýerden almadyňyz, başga ýerden, gyzlaram hemmesi sumkasyny alyp yzyna gaýdýarlar. Ertirsi güni irden mugallym jaň edip, goýberäň gyzlaryňyzy bolýa ine direktor indi näme etdi diýýär. Izin berdi diýýär. Şo giýibersin şo donuny. Şo Türkmen dony giýmeli howa sowat diýip şoňa. Iki-üç bahasy bilen şu hökümet diýenimiz özi satjak bolýamyş-da. Ýa-da şo ýeriň direktory bir krupnyý kommersantlar bilen gürleşip, öz arasynda şo bahany goýýar, aý, biziň elimizde işläp oturandan soň alar diýip pikir edýärler. Ynha, men şu nämä goşjak boldum-da. Men bir zat aýdyp geçesim gelýär Sapar aga. Don diýlende türk don diýlen don diýlende türklerde başgaçarak düşünilýändir. Don türkler dona bilýär. Türkler şeý diýip düşünýär-de biz indi türkmen dilinde gürleşip otyrys. Ýok, düşünikli bolsun hemme kişä diýip aýdýan men. Sebäbi bular dona geçdiler diýäýmesinler diýip aýdýana don. Sen ýatlatsaň diýerler, ýatlatmasaň geçer giderdi. Näme, Göwher. Indi men bir zat aýdaýyn. Ýaňky hemmämiz biz kanunlary bilýäs, konstitusiýany bilýäs. Ýa Türkmenistan konstitusiýasynda okuw döwletiň borjudyr. Mugt diýibem ýazylandyr. Bularam hemme ýerde gürlände, ýaňky bilim demesi okuw mugt diýip ýazylýandyr. Gürleýändirlerem şeýdip. Ýöne ähli Türkmenistan şoň mugt däldigini bilýär. Hawa, ýöne gürrüňjigini edýärler. Ýöne kanun boýunça döwlet şuny e, mejbur boýnuna alan zady diýip şuny gürleýän adam ýok. Ne bu zatlaryň nemesiniň düýbünde şu zatlar ýatyr. Hä, ýekeje goşmaly zadym bar. Bilim sistemasy mugtdur. Ýokary okuw jaýam mugtdur. Oň mugt däldigini hemme türkmen bilýär. 6 million bar bolsa 6 millionam şoň mugt okadylmaýanyny görüp ýör-de. Ýöne konstitusiýada mugt diýip ýazylandyr. Hökümet hem şony bilýär. Şuny näme üçin şuny e, adam şekilli orta goýlanok? Mesele şo taýda. Ne telewizor, ne radio, ne beýlekiler okuw mugt. Mugtam bolmaly. Mugt diýip ýazylan bolsa, şo taýda mugt bolmaly. Bu donam bolmaly däl, kürtesem bolmaly däl, ol pommarham, beýlekisem bolmaly däl. Mugt bolanda Ýekeje söz goşyn Sapar aga şu taýda. Bu ýerde ilk ertir baranda broşkaň muň ýaly durmaly. Hä, ýene aýdylmaly zat, saç şeýle gyzlar bar-a, saçyň uzyn bolmaly. Saç alyp dak biliňden olsun. Bu näme? Soň gyzymyzyň ejesäm gidipdir, diýipdir, Ýa men gözellik salonyna berdimmi, gözellik institutyna berdimmi gyzymy? Bar saçyny men nädip uzaldaýyn, ýok saç almagyňyz gerek, saç alyp goşuň diýipdir. Genosid. Ynha bolýa men saç ugradaýyn diýdim indi. Sapar agaňam şaýda aýtjak bolýan zady hemme zat mugt bolmaly. O halkam şoňa öwrenişipdir. Ne gürrüňli edilende, ne bizem şoňa primer, ne mysal. Biz okuwyň mugt baradadygyny gürrüň edemzok. Köýnegi barada gürrüň edýäs, dony barada gürrüň edýäs. Ol mugt hökümetem şony mugt üpjün etmeli. Gürrüňi şeýdip goýuň, meselänem şeýdip goýuň. Hiç zat galmady indi. Hiç galmady mugt. Platny etdiler her ýerine. Ony bilýän, ýöne talap, halk şuny talap etmeli, şeýdip goýmaly meseläni. Ine, diýýän-ä, beş-alty ejesi toplanypdyr. Gyzlaram gerek däl, okatjagam däl diýip alyp galsa, ertirsi güni özleri jaň edipdir. Bolýa, direktor, indi gelibersinler, özleri alyp dikdiren bolsa diýip haýyş edipdir. Ynha, soň olaram ene okuwa bar. Bir gün okuwa gitmändirler. Mekdep okuwçylarymy? Ýok. Tehnikum. Ha, tehnikum. Direktor diýýäňiz welin şondan soradym. Direktor-da, mekdebiň şu tehnikumyň direktory. Hmm. Okey. Ne Türkmenistanda näçe müň sanak mugallym bar? E, müňläbem mekdep bar. E, onlabam e, ýokary okuw jaýy bar. Ne şo nemesinde de şonça da rektor bar. Ýüzläp-ýüzläp mugallym bar. Direktory bar, zawujy bar, göri bar, läheri bar, hemmesi bar. Ýöne bir adam şu meseläni şeýdip goýanok. Okuw mugtdur, mugtam bolmalydyr, döwlet şuny üpjün etmelidir diýip. Meseläni şeýdip goýmalydyr. Ol ýaňky üçünji, dördünji derejeli mesele barada gürrüň etseňiz, esasy meselä hiç wagt ýetip bilmersiňiz. Şuny öwreniň. Ine size men maslahat berýän-de. Bir zady edeňizde, göreňizde birinji derejeli mesele bardyr. Meseläň düýbüdir. Şo barada gürrüň etmelidir, şony çözmelidir. Şony çözmeseňiz, beýleki zadyňyzy hiç wagt çözüp bilmersiňiz. Mesele goýlanda şeýdip goýulmalydyr. Sapar aga, onda näme Türkmenistanda bilim barmy ýokmy şu taýda? Türkmenistanda hiç zadam ýok. Ne görüp ýörsüň indi. Okuwda ýok bilim. Okuw berenok. Ýöne öýlerine Adam zaýa edýär. Mysal üçin sagat sekizde başlasalar diňe ýazmak konspekt, ýazmak konspekt, gije sagat iki üçe çenli studentler ýarym ukuda ýarym nämede diňe konspekt ýazýarlar. Gündiz okuw diýen zat ýok. Gündiz diňe agaroda gidip agarod işlemeli. Çäre. Çäre bolsa çärä gitmeli. Ynha eýnibaşy kemçiligi bolsa gidip eýnibaşyny düzetmeli. Ine şunuň şunuň bilen geçýär. Diýme Göwher ine okuw bar bolsa biz üýşüp şular ýalak gürrüň şu ekrandan şeý etmeli bolmazdyk. Şu okuwyň ýoklugynyň sebäbi şu. Hiç zadyň ýoklugynyň. O okuwda adama okuw bilim berilenok. Adamy zaýalanýar o taýda. Adamyň aňy zaýalanýar. Düşünjesi zaýalanýar. Iň soňy 10 ýyl wagtyny ýitirýär. 5 ýylam uniwersitet, 15 ýyl sowatsyz bolubam çykýar. Ama şol aralykda bir topar çykdaýjy edip bir sürü adama çörek berýär. Ýa şu okuwçyň üstünden çörek iýen adamlar bar da ýüz müňläp. Bar. Dogry. We Sapar aga gynansak-da biziň okuwa baran wagtlarymyzdaky akylymyz, zekamyz we okuwdan gaýdan wagtymyzdaky akylsyzlygymyz ölçenen wagty hemme zat ortada-da. Şu taýda hiç hili okuwda zat öwredilenok. Emma biziňem şu taýdaky gürleşişimiz ýalak köýnek, saç, tahýa, ýene bir zat, pul, palança. Boldy ýok, şu zatlary etmeli däl, halk şuňa garşy çykmaly. Men şuňa garşy. Men şu zatlara garşy, şu bolup geçýän zatlara garşy men bilim isleýän. Men bu taýyk egin-eşiklerim bilen özümi görkezmäge däl, men bilim almaga geldim diýip talap etmeli biziň halk. Hany nirede şo talap? Kim edýär şo talaby? Öňler edenokdylar. Häzir ýuwaş-ýuwaş başladylar. Ýok, ýok, hiç hilek talap ýok. Talap bar bolanda maskany ugradyp bilerdik iň azyndan. Maska ugradylar-da iň azyndan. Talap umuman ýok. Göwher ne hökümediňem problemasy, türkmen döwletiniňem problemasy iki ýarym nesil sowatsyz. Şu wagt düzedeýin diýeňde-de adam ýok. Şol kadram tapýan däldir. Biz daşynda-da tapamzok-da. Ine görüp ýörüs. Gizläp açara çenli gizlejek. Ýok. Kadr ýok. Şoň içinde-de ýok, oň özem hiç zat. O daşyna çykanam bir döwüm çörek üçin çykýar. Ýöne bilimini, sowadyny o taýdan alyp gelen. Elinde hünärem ýok. Ýene-de sowet döwründe alan nemeleň biraz elinde bir zatlar bar. Ol ondan soňkularynda hiç zadam ýok. Ne bu ekonomisti ekonomist, ne bu taryhçysy taryhçy, ne bu žurnalisti žurnalist. Şolar ýalakdy hemmeden. Onda diýmek şu taýda şu bolýar-da. Ene-atasynyň ýagdaýy bar bolsa-da, ýok bolsa-da, Hiç zat ýok, ýok zat üçin hem hereket etmegem gerek däl diýmek bolýar-da onda. Ýok, beýle däl. Soragyň jogaby şo bolýarmy? Meseläni düýpli çözmeli diýip neme diýen. Men sen puluň bolanda-da sen çagaňy okadarsyň, o taýda bilim bermeýän bolsa okadagda näme? Mesele şo taýda. Sen baý bol, garyp bol, sen iň soňy şol uniwersiteti gutarmaly. Hiç bir ylym, bilim bermeýän uniwersiteti gutarmaly. Saňa eliňe bir gaty kagyz berýärler, eliňdenem 20-30 müň dollaryňy alyp. Onda başga soraga geçäýeliňmi? Bolýar. Dördünji soru, çagalara başdan ýalan sözlemeklik külli günadyr diýip beýnisine guýulsa, jemgyýet nähili derejede üýtgäp biler? Sapar aga siz başlaýyň. Menmi? Diýme, e, biziň jemgyýetimiziň bir. kynçylykly nemesi bar, bir problemli ýeri bar. Hawa sen öýde ene-ata bolup şo terbiýäni berersiň. O bermelemdir, dogrudyr. Ýöne telewizor bar, ýeşik şu neme. Dörtburç korobka bar. Ýalan gygyryp dur günde. 24 sagat. Ol daşaryk çykanda da şol görýär. Biziň jemgyýetimiz bu düzetmesi gaty kyn, düýbünden düzetmesem. Ol elbetde ýalan iň erbet zatlaryň biri ýalan bir ogurlyk. O demede şeýle görülýär-de, ýalan sözlemek ogurlyk. Näme üçin ýalan sözleýär? Bir zadyň bähbidi üçin ýalan sözleýär. Ýa bir allap bir zadyny almaly. Şeýlemi? O da ogurlyk. Sen näme bir zat bilen pistolet bilen gorkuzyp puluň aldylar näme, ýalan sözläp aldylar näme? Iň soň seň eliňde şo puluň gidýär-de. O ýalan hakykatdan hem ogurlyk netijede. Bir bähbit üçin edilýär-de. Ýalan. Ýöne boşuna ýalan sözläp ýörenok. Näme, ýa Türkmenistan hökümeti boşuna ýalan sözleýär. Milliardlap, milliardlap puly ogurlamak üçin ýalan sözlenýär. Halkyň gözüni gamaşdyrmak üçin, beýnisini ýykamak üçin ýalan sözlenýär. Ýöne bunu nädip düzetmeli bilemzok. Biz kökümize dönüp bilerismi, bilmerismi? O mesele gaty çylşyrymly mesele. Menä çözümini ne bilýän diýip aýtmaga demem ýok. Men söz alaýyn şu taýda. Bor, bor. Ýalany çagalar, çagalara ýalan aýtmamaga öwredilse, üýtgärmi bir zatlar diýiljek bolýarmykan öýdýän. Dogry düşündim dämi? Evet. Tamam. Çagalar perişdedir olar. Olar hiç hili ýalanyň ýa-da bir ogurlygyň, onýalak zatlarda ýok çagalaryň gözi ýa-da düşünjesi. Çagalary öňüne goýsaň iýer, bir zat sorasaň aýdar. Emma gorkuzyp, urup we azajyk bir ýalňyş hereket etdi diýeli, aýdýan bir alma iýdi diýeli. Sen alma iýdiňmi? Sen şuny iýdiňmi? Kim şuny iýdi diýip üstüne gygyrsaň, çaga ýalan gürlär. O taýda çagaň günäsi ýok. Biz düzetmeli zadymyz çaga däl. Biz düzetmeli zadymyz özümiz. Ene-atalar özüni düzetmeli. Biz özümizi düzetsek, dünýä üýtgär. Emma çagalaň näme günäsi bar bu taýda? Çagalaň başyna bir zat gelýän bolsa, biz olary goramany bilmeli. Biz olary gorasak, olar ýalan gürlemer. Eger-de bir zady ýalňyş zat edýän bolsa, şony owadan dil bilen aýdyp düşündirsek, o çaga hiç hili ne ýalan gürlär, ne-de başga bir zat eder. Çaga tägem ýalan gürlemeýär. Ýalan gürledýän biz, olar däl. Olaň onýa düşünjesem ýok. Tuğçe bir zat aýtjakmyň? Ben bu ýalan e, Türkmenistanda bizlerde her ýerde bar. Mualymlardan tutun doktorlar her ýerde ýalan häzirki döwürde. E, mesela ben şimdi başımdan geçen bir, bir bir şey anlatayım size. Oğlum mektepde uruş edip e, dostlar bilen elini e, dövdü. Bas, e, bolnisa alyp gitdik bunu soň. Operasiýa boldy. 10 gün ýatdy, bolnisadan çykdy, öýe geldi. Soň uçastkoý doktor arady. E, zvano etdi bizlere. Size oğlunuzda gepatit C çykdy dep. Analizinde dep. Soň men aýtdym, bu nasıl çykar dedim. Operasiýa bolanda instrumentlaryndan e, gepatit ýukan dedi. Soň inanmadym ben. Siz dedi öýüňizde dört çaga bar dedi. Bu dört çaganyň hemme öýüňizdäkiler hemmesi zaražonny hemmeňizem analiz tabşyrmaly her kime bir milliondan pul gerek dedi. Şu meniň şu wagty finansym az bolany üçin ben ben dedim inanman ben gidip başga ýerde analiz tabşyrjak dedim. Gitdik kymmat ýerde gidip analiz tabşyrdym. Bir, o analizde bir hafta garaşmaly dedi. Bir haftadan yani bir haftada hiç gözüme uyku girmedi. Korkudan bu anal doğrudan mı bu hepatit çıktı? Bizler hemmemizden zarajonlu mu dep korkup bir hafta normalde doğru düzgün yiyip içmedim, ne yatıp durdum. Soň bir hafta gelensoň gitdim analizini alma hiç hiç zat ýok. Çaganyň analizi tertemiz.